Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň, makalaryň başyny Türkmenistanyň oğul atasynyň ornuna ýardan atlan çap edilen makala çekýär. Türmede kaýarlar barada aýdym-aýdan Pelwan bolsy Azatlyga çykdy. Moskwadaky Türkmen ilçihanasy Berdimuhammedowyň ýene koma düşeni baradaky myşmyşlary ret etdi. Türkmenistanyň 2064 benniň günäsi geçildi. Berdimuhammedow öňünden ýalgy edilen video ýüzlenme bilen BMG'nyň baş assambleýasyna çykyş etdi diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Berdimuhammedow öňünden ýalgy edilen video ýüzlenme bilen BMG'nyň baş assambleýasyna çykyş etdi diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Türkmenistanyň garry raýatlary we birinji toparma aýyplary nagyt pensiýa almak hukugyny ýitirdiler. Lewapda Türkmen Poçta prezidentiň adyna ýazylan arda hatlary saklaýar. Türkmenistanyň 2064 benniň günäsi geçildi. Aşgabatyň seýilgäklerine ahlak polisiýasy güýçlerini diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Şanhay hyzmatdaşlyk liderleri duşenbede duşýar diýen atlan çap edilen video çekýär. Türkmen görnüşleri 38-nji hepdatly foto sergimiz hem bu hepde köp görülenleriň biri boldy. Bu hepde okujularymyz, dinleýijilerimiz Aşgabatyň seýilgäklerine ahlak polisiýasy güýçlerini Berdimuhammedow öňünden ýalgy edilen video ýüzlenme bilen BMG'nyň baş assambleýasyna çykyş etdi. Ekspert syny Türkiýeňiş Türkmenistany nähili täze mümkinçilikleri hödürläp biler. Türkmenistanyň oğul atasynyň ornuna ýardan atlan çap edilen makalalarymyzda, gepleşiklerimizde reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazmaga çalışypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň bolýan temalaryna berýän habarlaryna ses goşup öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini türkmen ýazgylary we söz pikir azatlygy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistan barha agyrlaşýan ykdysady kynçylyklar, saglyk meseleleri arasynda pandemiýa döwrüne azaldyrmaly edilen uly guruluşlaryň sanyny giridilmedik täze desgady. Bahasy $100 milyon geçen döwlet tribunasyna bir aý öňe süýçürilen garasyzlyk gününi bayram edýär. Bu bayram ýüzlerçe müň türkmen raýatynyň gazanç üçin giden ýurtlaryna galyp kesilen uçar gatnaşlar sebäpli ýyllap maşgalasyndan aýralykda ýaşaýan wagtyna bellenýär. Emma şeýle pursatda ilgün meselelerini golgap açyk çykyş edip başlan aktivistlerden şol sanyny zähmet migrantlarynyň tapawutlykda Türkmenistanyň dörejilik wekilleri şol sanyny ýazgylar we alimler köplügi inni 30 ýyl bäri ýurtdaky problemalar, döwletiň geljegi baradaky meselelerde dymýarlar. Azatlyk Radiosu bu dymyşlygyň sebäbine ýa sebäpleriniň birini göz maksady bilen Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally bilen ýazgylar we söz pikir azatlygy barada söhbetdeşlik gurady. Hudaýberdagy köne gazetleri döwri otyrkan Edebiýat we Sungat gazetiniň 1991-nji ýylyň 1-nji martynda çykan sany öňümden çykdy. Ol gazetiň baş sahypasyna çepçün günne bir habar bilen surat ýerleşdirilip, habar Türkmenistan ýazgylarynyň 10-njy urultaý diýilip atlandyrlypdyr. Şeýle-de habarda ýazgylar saýygynyň başlyklygyna Berdinazar Hudaýnazarowyň saýlananlygy habar berilýär. Bilişime ýaly şol gurultaýdan soň Türkmenistanyň ýazgylaryň söz pikir azatlygy kim-kimden şäklendirildi. Garaşsyzlygyň 30 ýyllygynyň bellenýän wagtyny türkmen ýazgylary we söz azatlygy hakynda pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Şol gurultaýda prezident Saparmurat Niýazowy onuň gaýtadan güýçlendiren senzura siýasatyny gollanlar elbetde öz wagty üçin utdum ýa-da utuldy.
Şol gurultoydan soň wezipe alan adamlaryň käbiri utdy, ol utanlar wezipe aldylar hem kwartira aldylar, goşmaça umumlukda ähli ýazyjylar utuldylar. Şol gurultoyda iki bölük şert boldy. Gurultoyun açylış bölegi hem gurultoydan belli bir toporun yüze vurup çıkıp gitmegi. Şol çıkıp gidenlerden meselen bir adam ýygyna gaýdyp geldi, ol soňra ýazykdan wezipe aldy. Ýöne umumlukda soňky edilen gurulmalar, şo gurultoyda edilen gurulmalar edebiýatyň bähfidine bolmady. Meselen şol baş dakladyň ýa-ýanyndan çykyş eden ýazgylaryň biri ýazyjylara edil uruş maýyplaryna berilişi ýaly aýratyn paýok bermekligi niyazdan soradı, yani bir heptede aydalı bir kilo et, şeker, mesge yağ, şular yalvatları goşmoçu bermek soradı. Şular yali dilegçilik bilen gitti. Yani umumlukta yazıcılar utuldular. Yazıcılar şol gurultoyda söz azatlığı, pikir azatlığı barada hiç bir ağız söz aytmadılar. Şeýle hem metbuatın erkinligini talap etmediler. Hiç bir yazıcı erkin metbuat bolmaly diýip çykyş etmedi. Bu ýöne öňden gelýän ýagdaýdy. Bizde öňden şeýledi. Meselen türkmen diline döwlet dili statusu berilmeli diýip çykyş edilenine yazıcılar birleşigi şol meseleni öňe çykarmady. Bu öňden gelýän düzgünlük. Şondan soň kemden wagtyň geçmegi bilen ýazgylaryň mümkinçiligi adat başlady. Soňlugy bilen ýazgylar birleşigi umuman ýatyryldy. Onuň gazananlary elinden alındy. Indi şu ýerde bir bellemeli zat bar. Öz döwrüne ýazgylar üçin ägir uly iş eden adamlaryň biri Berdi Kerbibaýew bolup durýar. Görnetün faktlar aydınmızda meselen yazıcıların Türkiye'deki dıyıncal jaýy öň NKVD'nin dıyıncal jaýy ekeni. Şol jaýy NKVD'nin elinden yazıcılara alıp bermegi Berdi Kerbibaýew başardy. Berdi Kerbibaýew yazıcılar üçin iki gedek ýaşaýyş jaý toplumyny gurdurdy. Şeýlekem yazıcılar birleşiginiň edarasy Berdi Kerbibaýew tarapyndan gazanylan jaýdy. Diňe bir sebäpatlygy däl. Hudaýda bagyşla sözüňizi böleýin. Inni uzogundan seyredilenni, uzok möhletlen seyredilenni bir ýerde türkmen döwletliligi, türkmen halky utdumy ýa utuldy? Türkmen halky utuldy. Türkmen halky erkin sözden, erkin pikirden mahrum boldy. Hudaýerdagy adatlygyň arhiwinde ýazylar bilen dürli ýyllarda geçirilen söhbetlerden bölekler, şairlaryň öz okan goşgulary hem bar. Gurruňy dowam etdirmezden şolardan birini ýazy Atagelli Garaýewiň jygyrlykdan 40 goşgu diýen goşgular toplumyndan bir goşguny hem dinleýijilerimiz eşitdireli hem özümiz dinläli. Ağzıma keçi dıkman, dıkman gara keçäni buyurun isleseňiz, süpreyin köçäni, ağzıma keçi dıkman, ýöne dıkman keçäni. Men bir saýrak kuş bolup saýraýyn al bakarda, bolup nasy garlywaz sürküldäýin şeherde, hüdiresin uwazym, size samu sekerde, ağzıma keçi dıkman, dıkman gara keçäni, buyurun isteseňiz süpreyin köçäni, ağzıma keçi dıkman, ýöne dıkman keçäni. Diýjegimi diýin, kalymda ýok erbetlik, söýjegimi söýeýin, bu pikir niýetlik, jigerden sızan sözüm, damarlara şerbetlik, ağzıma keçi dıkman, ýöne dıkman keçäni, buyurun isteseňiz süpreyin köçäni, ağzıma keçi dıkman, ýöne dıkman keçäni. Görüşmede ýaly şahir döwlet senzurasyndan gatynägile. Bu goşgu setirleri maňa garaşsyzlygy Sowet döwrüne senzuradan ýanyp gelen ýazgy şahirler bilen soňky 40 ýylly edebiýaty bilen adamlaryň arasyndaky tapawuty ýatla diýär ýa-da görkezýär. Näme üçin ul nesilli kommunistlaryň repressiýa sapaklaryny gowy özleşdiren, ýagny gözü gorkan adamlaryň arasynda şunyň ýaly protest goşgularyny ýazýan adamlar tapyldy da soň millet atlyk döwrüne beýle talantlar tapılmadı. Ya da biz olary bilmeýärsmi? Bu ýerde iki ýagdaý bar. Ýurtdan çykyp bilen adamlar ya da bolmasa türme tutsaglygynyň gorkmadyk adamlar öz sözüni aýtdylar. Meselem Şirali Nurmurady aýdyp bolar. Şolar ýaly eserler döredi ýöne umum alanynda türkmen intelligensiýasy
özbaşdyklyk barada, ýurdun garaşsyzlygy barada pikir ýöredörden taýýarlyksız eken. Ol birden geldi, garaşsyzlygyň özü birden geldi. Şonuň üçin hem intelligensiýa oňa taýýar däldi, ýazyjylar taýýar däldi. Öňden bir şo zady garaşsyzlygy arzu edip gelen ýazyjylar bizde az ekeni, gaty az eken. Ol umumy ýazyjylaryň gowşoklugy. Egerde biz ýene ýazyjylar birleşigine gelsek, ýazyjylar birleşigine kim başlyk bolsa da, ahir soňunda ol dargaja eken. Sebäbi şol öňkü biledeşik, şol öňkü pikirdäki adamlar isleseň islemeseň dargamalydy. Olar ýok bolmalydy. Täze pikirler öňe çykmalydy. Şol täze pikirler hem öňe çykyp bilmedi. Elbetde bizim ählimiziň betbatlygymyz bolup durýar. Hudaýberdini türkmenni ýok bolan adamlaryň ýygynyň diňe gowurun etmeliligin bir ananç bar. Emma ýurt, ilgüniň milletin geljegi bilen bagly meselelerde öz jogapkärçiligini ikilik eden tanymal şahslar baradaky faktlar aýdylmasa, olaryň taryhy akwal sözü pursatlaryny hereketlerine baha berilmese, ýyzan gelýän nesiller köp zada wagtyny düşünüp bilmeýär. Şunun bilen baglanykda Türkmenistan ýazylar urlaşygynyň soňky ýolbaşçylary, hususan Berdinazar Hudaýnazarowyň eýelen pozisiýasy barada pikiriňizi aýtsaňyz. Hudaýnazarow şol wagt ýyzan gelýän ýazgy şahirleriň köpüsi halife hökmüni fiýleýärdi, hormatlaýardy. Emma ol hem ýazylar urlaşygyny hem özüni gorap bilmedi. Bu ýagdaýa ýazylar açyk baha bermelimi ýa şu wagtda çenledişleri ýalydyň ödary gurrun bilen çäklenmelimi? Bu ýagdaýa ören açyk baha bermeli. Ölen adam barada aýdylanyna, onuň özü fizik taýdan ölse-de, pikiri, hereketi, öňe süren ideýalary ýaşap gelýär. Ol pikirlerin tek ölenok. Egerde bir sada mysal bilen aýtsak, meselen bir adam bağ ýetişdirse öz milleginde, şol bagdan geçişen miwany özü ise, ol adamyň gurruny edilmeýär. Haçanda şol adam öz bagyndaky miwany bazara çykarsa, onu bazarda duran harit barada gurrun ediler. Onun haridyna ýa gowy diýler, ýa erwet diýler, ýa da bolmasa bellikleri bolsa aýdylar. Şoňa görä-de ýazyjylar öz pikirini jemgyýete satýarlar. Ol jemgyýetiň emlägini urulýar. Ýagny jemgyýetiň iýetçiligindäki garaýşy urulýar. Şonuň üçin ol barada pikir etmeli, hökman pikir etmeli. Näme üçin Berdinazar Hudaýnazarow 50 000 tiraj bilen çykýan Edebiýat Usumat gazetini öz pikirini halkyň üstüne atýar-da, halk o aradaky öz pikirini oňa aýtmaly dälmişin. Hökman aýtmaly. Sebäbi ol adamlaryň pikiri häzirki güne çenlide erwet täsir edýär. Jemgyýetiň ösüşini bekleýär. Berdinazar Hudaýnazarow barada aýdylanyna, ol adam hakykatdan hem öň uslat ýazyjylaryň bir hasap edilýärdi. Şahir ýokmunda, prozaçy ýokmunda hakykaty aýdýanlardan biridi. Ýöne ol gözi peýelemek bilen hem öňkü öz gazananlaryny ýok etdi, hem täze pikir aýtjaklaryň öňüne böget boldy. Ine şeýdem bir hem özüni hem öz galamdaş ýoldaşlaryny agyr helakçylyga iterdi. Hudaýberdagy türkmen edebiýatyna soňky 30 ýylda urulan ýene bir agyrdarwy ýerli edebiýatçylaryň hem tasdiklamagyna görä, edebi tankydyň janr hökmüne tasdan ýok edilmegi bilen bagly boldy. Bilşimi diýali öň tanalýan makalary jedel, çekişme döredýän edebi tankyçylar bardy. Edebi tankydyny türkmen edebiýaty üçin ýitirilen janrmy ýa onuň ýygyna gelmegi mümkinmi? Häzirki ýagdaýda ol ýitirilen janr, ol wagt geçdigiçe ýitip barýar, jemgyýetden gaty daşlaşýar. Ýöne elbetde munyň özü erwet zat. Meselem, ýene Sowet döwrüne ýatlamaly bolsa, bir dereksiz ýazyjy barada oňa tankydy makala çykdy. Şol makaladan soň şol adam öz ýazmagyny goýdy. Ýagny tankyd edebiýaty bir hapalykdan halas etdi. Edil şular ýaly şeýle tankyd şuň günüde gerek, ýöne ol tankydy ýok etdiler. Haçanna garaşsyz metod ýüze çyksa, şol edebi tankydy pikirleriň ýangadan jemgyýete gelmegi mümkin. Ýöne bir gen ýagdaý bar. Şol ädim ädilenok.
Häzir biz jemgyýetdäki bolup geçýän ýagdaýlara seretsek, meselem erkin saýlawlar barada demonstrasiýalar bolýar, ýa-da uçurlaryň gatnamaýanlygyna protestler bar, aeroportlarda geçýär, ýa-da aýlyk haklarynyň berilmeýänligini adamlar arz edýärler. Ýöne pikir azatlygy barada arz edýän adam ýok. Iň gynançyl tarapy da jurnalistler, ýazýan adamlar şol talapy öňe sürüp bilen oklar. Häzirki ýagdaýda şol möhüm meseleni, ýagny edebi tanqydy öňe çykaryp talap edip biljek adam ýok. Şoň üçin tanqydyň ýagdaýy gaty yaramaz, gaty pes ýagdaýda diýip düşünýän. Ýöne şol tanqyd bolmasa, o edebiýat bolmaz. Buda ýerdagy inni soňky soragymyza geçsek, Türkmenistanyň soňky 30 ýylda gara sany o girilen, gadagan edilen ýazgy şahirler barada hem pikiriňizi aýtsaňyz. Olar we olaryň ýaş pikirdeşleri näme etmeli? Yaraňjyňlara goşulyp gün görjek bolmalymy ýa-da magtymly aýtmyşlaryň diýirlikde iş wagtyny özüni ýitirmän işlemelimi? Olary bilen okan bolarmy? Bu meselede özüňiz nähili pikire ýa ananjy gol ýapýarsyňyz? Men işlemeli diýilen pikire gol ýapýan şol umyt bilenim. Meselem meniň özüm işleýän, meniň öz ýazýan zatlarym şu günde ýa ertirde ýa bir geljek 5-10 ýylda çap bolar diýen pikirim ýok. Ýöne işleýän, hut şol işlemek, hut şol hakykata tarap gitmek adamy hem jemgyýeti halas edip biler. Hiç ýerde de, hiç bir döwletde de sen isleýän zadyň aýtgyna saňa açyk ýol diýen hökümet ýok. Her bir döwletde şol hakykaty, dogry sözi diňe görüş bilen gazanyp alýarlar. Diňe görüş arkaly, diňe talap arkaly gazanyp alýarlar. Ben ähli ýaş nesile, täze ösgelýän dörüjülük intelligensiýasyny hut şol talaby eýermegi, hut şol talabyda baýda edinip işlemegi maslahat berýän. Diňe şol biziň özümizi, biziň ruhumuzy hem galy bersede tutuş jemgyýeti halat edip biler. Huda ýerdi azatlygyň söhbetdeşligine gatnaşyp, berin gurulňyz üçin pikiriňizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, söhbetdeşlik boýunça öz pikirleriňizi, belliklerinizi, garaýşlaryňyzy paýlaşsaňyz, sizden ören minnetdar bolardyk we bir inniki nowatdaky söhbetdeşliklere kömek ederdi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini hökümet tanqytçylaryny dındyrmak üçin ruhha sahanalaryň ulanylşy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Anyk bilinýänleri barada aýdylanyny Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllaryny siýasat aktivistleri, hökümet tanqytçylaryny dındyrmak üçin Durdumrat Hojamuhammed, Sadak Durdumradow, Amangelen Şapudokow, Kakavay Tejenov ýaly açyk pikirini aýdan adamlary mejburi ýagdaýda ruhha sahana ýerleşdirip öz boyun alan halkara borçlaryny bozmakda tanqyd edildi. Bu ýagdaý Azatlyk radiosynyň özek gullugynyň maglumatyna görä goňşy Özbekistanyň hem saklanyp galýar we biz özbek kardeşimiz Hurmat Babazanowyň bu temadan taýýarlan maglumatyny öz okuwçylarymyza we dinleýijilerimize hem ýetirmegi makul bildik. Özbekistanlyk aktivistleriň dındyrmak maksady bilen ruhha sahana ýerleşdirilmegi Prezident Şawkat Mirziýowyň döwründe hem dowam etdirilýär diýip Azatlyk radiosynyň özbek gullugy habar berýär. Adam hukuklaryny goraýan özbek forumy toparynyň 21 sentýabrda Germaniýada çap eden hasabatyny hökümet tanqytçylarynyň zor bilen ruhha sahana ýerleşdirilişini görkezýän 7 işin detallary açylyp görkezilýär. Aktivistleriň sesiniň semedilişi, Özbekistanyň jeda beriş psihiatriýa satly hasabatyň awtorlarynyň biri özbek forum toparynyň başlygy Umida Niýazowa şeýle hadisalaryň hakykatda bu ýurtda has köpdigini öňe sürýär. Biz ören köp adamyň düşen ýagdaýyny öwrendik. Olaryň iň soňkusy Hahangaranly telekeçi David Bagmanyan bilen baglanyşykly 2019-njy ýylda maşgalatyna degişli 2 bina we hususy dükany ýykylan soň ol prezidentiň kabul ediş edaratyna arza ýazyp başlapdyr. Şondan soň telekeçini Lukmanyň
keskitlemesi esasında däldi yerli häkimin görkezmesi esasında ruhy hassahana iýeripdirler. Ony bir aýlap şol ýerde sakladylar. Soňra Kadyet Bagmanyanyň işe herekete ukypsyzlygy barada karar çykarýar. Şerip ony dymdyrmak isleýär. Hakykatda ýurtda bu hili ýagdaý örenken, emma muňa garamazdan şoňa meňdeş ýagdaýlary baştan geçirenlerin köpüsi atlaryny aýan etmek islemeýärler. Şonuň üçin hasabata bar ýogy 7 adamyň baştan geçiren ýagdaýlary girdildi. Diýip Niyaz we adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. David Bagmanyan Kadyetiň özüniň işe hereketi ukypsyzlyk barada çykaran kararyny ýatyrtmak talaby bilen ýokary derejelerdäki edaralary bir neçe gezek ýüz tutýar. Emma muňa garamazdan Özbekistanyň ýokary kadyeti şu ýylyň awgust aýynda onuň şikaýetini ret edip ilkinji çykarylan kadyet kararyny öz güýjüne galdyrdy. Meniň ýeketäk günem prezidentiň kabul edişligine şikayet arzalaryny ýazmagym bilen bagly. Häkimligiň wekilleri meni öz jinayetlerini bastyr ýüzsür etmek üçin psihiatrik keselhanada sakladylar. Men öz ömrümde hiç açan akyl hastalygynyň ejir çekmedim, emma geçirilen medisina barlygy meniň şizofreniýadan ejir çekýänim barada netije geldi. Inni egerde meni prezidentiň edarasyna hat ýazsamda ýa-da nägililik protestine çyksam-da hiç kim meni diňlemez. Sebäbi muňa akyl taýdan näse adamyň ýarly gelmediler. Emma men dolu sagdyn. Diýip Bagmanyan Adatlyk radiosynyň özbek gullugy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Adam hukuklaryny goraýan özbek forum toparynyň çap eden hasabatyna getirilen başga bir mysal Horezmli blogçy Nafasat Olloşukurowanyň işi bilen baglanşykly. Ol mundan 2 ýyl ozal Horezmli şahir we jurnalist Mahmud Rajawyň Daşkentde İçeri İşler Ministri bilen duşma üçin gurulan piyada yürüyüş barada habar beripdi. Emma Mahmud Rajaw we Nafasat Olloşukurowany sakladylar we 10 günlük tutsaklyga höküm etdiler. Administrativ tutsakluk möhleti gutarandan soň Kadyet Olloşukurowany Horezm sebäpindäki ruhy hassahanaýa berdi. Ol azatlygyň özbek gullugy bilen eden söhbetdeşligini häzir başga ýurtda ýaşaýanlygyny we bozgunlyk üçin ýüz tutanyny gurrun berdi. Nafasat Olloşukurowanyň sözlerine görä mejburi ýagdaýda ruhy hassahanyda saklanmagy onuň saglygyna ziýanly täsir edipdir. Ol ýerde gynamalaryň ulanylýanlygyny subut etmek mümkin däl, emma hakykatda ruhy hastahanada gynamalar ören aýylgynç bolýar. Bu sanjymlaryň kömegi bilen edilýär. Käte bolsa ol ýerdäki hastalary üstüňe kuşgurýarlar. Akyl hastahanasyndaky hastalar meni ýençdiler. Belki de olar ýöriti hakyna tutulan aýallardyr. Maňa her dürli sanjymlary etdiler. Olaryň adary şindi hem gidenok aşgadan asty mädime zeper etdi. Men henidim ejir çekýärin. Diýip Olloşukurowa Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Nafasat Olloşukurowa Şawkat Mirziýaýew häkimet başyna gelenden soň ruhy hassahana zor bilen ýerleşdirilen ilkinji aktivist bolup durýar. Onun öň tanymal adam hukuklary aktivisti Yelena Urlaýewa we garaşy jurnalist Jamşit Karimow Özbekistanyň öňkü prezidenti Islam Kerimovň döwründe bir näçe gezek mejburi ýagdaýda ruhy hassahana ýerleşdirildi. Aktivistlerin mejburi ruhy hassahana ýerleşdirilmegi bilen baglanşykly ýagdaýlaryň käbiri Karimowyň döwründe bolup geçdi. Mysal üçin Yelena Urlaýewany ruhy hassahana 18 gezek iýermek bilen çäklenmän 2006-njy ýyldaky Kadyet karary esasında işe herekete ukypsyz diýip yglan etdiler. Bu karar şindi hem öz güýjünde galýar diýip hukuk goraýjy sözüni dowam etdirdi. Kerimowyň ýegeni Jamşit Kerimow 2006-njy ýylda ýaşarynlykda we mejburi ýagdaýda ruhy hassahanada sakladylar. Ony azatlyga diňe 2017-nji ýylda daýaty ýoğulandan soň goýberdiler. Emma şu günkü günde bu hilli bir kanun işler edilmeýär diýip bolmaz. Yerli emeldarlar özleri üçin amatsız adamlary islendik pursatda ruhy hassahana taşladyp bilýärler. Diýip Umyda Niýazowa gurrun berdi. Düýbi Daşkentde ýerleşýän Edguluk Adam Hukuklary Jemgyýetiniň başlygy Abdurrahman Taşanowyň pikirçe jeza beriji psihiatriýa diktator dolanşly jemgyýetleriň ählisine mahsus zat. Emma Taşanow öz guramasynyň soňky 2 ýylda Özbekistanyny beýle ýagdaý görmänligini aýdýar. Iň soňky ýagdaý Olloşukurowa bilen baglanşykly.
Men onuň işi bilen elin meşgullandım. Emma soňky 2 ýylda Özbegistanyny beýle ýagdaý göze ilmet diýip Taşanov Adatlyk radiosynyň özlük gullugy bilen söhbetdeşlikde etdi. Birleşen Milletler Romasynyň gynamalara garşy komitetiniň başlygynyň ornwatary Felix Gayer 2019 ýylda Jenewada geçirilen diňlenşikde özlük delegasiýasynyň wekillerine ýüzlenip, ýurdun häkimiýetleriniň jeda beriş psikiatriýasy ýaly görnüşini gaýtadan heretmegi meýilleşdirýändigini ýa-da ýokdugyny sorady. Özlük tarapynyň bu soraga nähil jogap berenligi belli bolmady. Esser döwründe jeda beriş psikiatriýasynyň siýasy dissidentlere garşy giňden ulanlanlygy mälimdir. Şol döwürde iş başyndaky häkimiýetler wagtda islenlik tanqid ruhy näsaglyk bilen baglanyşdyrylýardy diýip adatlygyň özlük gullugy ýurtdaky aktivistleriň susturulmagynyň Sowet döwründen gelýän usuly baradaky habaryny jemleýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.